Öňem bir şahyryň goşgusynda bar da, maňa at goýdular yskyň dälisi. Maňa da at goýupdyrlar. Men özüme de täzelik boldy. Instagramdan dörejiligi, sunuwata şygyryýety hormat goýan Halipalaň ýaşullaň biri ýazdy Gülşirin, biz size at takdyk, eneleň şahyry diýdi. Gaty beğendim sebäbi men özümem ömrümde belki ene hakkında, ece hakkında en köp ýazýan şahyrlaryň hataryna girenmeýän umytjygym bardy. Sebäbi ejeme edip biljek, ejeme goýup biljek, öňüňi hormatym ejeme dikip biljek, öňüňi ýadygarlygym şo söz bilen barly. Şoň üçin men şoňa gaty beğendim sebäbi men şeýle bir ejem bardy. Büyük göçükdi. Ejem gitti dünýäden ýöne bir zada göz ýetirdim. Ejem maňa şu dünýäň hemme enelerini eje hukmuna goýup gidipdir. Häzirki ýaşaýan enelerini sebäbi toýa barayyn, bayrama barayyn, nira barayyn meni öz gyýdylary ýaly kabul edýär eneler. Meni özlerine goşgy ýazýan adam hukmuna kabul edýärler. Ene şol men iň uly bagtym men innini göz ýetirýän şoňa bir wakany aýdasym gelýär. Oku orta mektebi tamamlanymdan soň döwletimize geçirilen bäsleşikleri poçtaň üstü bilen ýazan goşguçyklamy höderleýärdim. Bir gün o wagtlar bular ýaly telefon, internet hemmerde el ýeterli bolman soň owa geňeşligine, owa arçynlygyna habar edilýärdi. Bize habar gelmeli bolsa onuň mektepde okuw toranam bolsak şeýdip habar barýardy. Owa bolen maňa Medeniýet Ministrliginiň eglan eden Zenalar hakkındaky bäsleşiň ýeňisi bolanyň hakkynda habar bardy. 17 ýaşym, 16-17 ýaşymdadym şo wagt. Onuň indi gaýtmaly ertir saat 15:00 Aşgabat şäheriniň şekilleniş sunuwaty muzeýine garaşýas diýip habar edipdirler. Bayrak gowşuruluşda barasy bolýar. Garaşylmandyr o ýerden gelen şatlykly habaram bolsa, Tomsun güni gökgürlän ýaly etdi sebäbi o wagtlar ýagdaýymyz has, pesjedi, has. Onuň meni Aşgabat ýaly ýere gaýtmaly, maňa ýol puly gerek. Şonu hiç çaçan meni ýadymdan çykmajak, hem meni hiç çaçan dogry ýoldan ýekece jinnek ýalam egri ýoldan ýöremek wagtynda meni pikire dolamajak. Şöhrata allanyrmajak, pula kowalaşdyrmajak, şol waka men ömrümiň iň çelgisi sebäbi. Şonda ejem ýatagymyzda ullokan sanlyk bardy. Goş golam oýlayan ýerine şonda mamamyň ejem pahyra beren ullokan sırçal jamlary bardy, tabaklar. Oňam arkasynda oma bellik we onu kotmak kraska bilen edilen bellik ejem gady ogul gözel kakam gady mergen näme owada tabaklar toýlarda bir-biriniň ulanylýar şonda gitmedi ýaly bellik etýärler da hersin. Şonu ekellede lezbi bilen ýuwaşlyjak bilen ýankyň oma belgisini pozdy kraska bolan soň kän kynçylygam döretmedi, ýyz galmady. Näme etýänini düşünemok. 2 san tabak ulanylmady. Jam-jagaş baram 6 san jamdy. Şonu pozdy. Goňşymyz Şirin gelenjem mady. Şirinidi. Men şoň bahasyndan bilenmok, şoň näme durýandan bilenmok, ýöne sen şu 2 tan jam ally, şu ýyda ýol puly berdi. Şoň bilen Aşgabatda gaýtdym. Sebäbi men begenirýän ejemiň iň eline soňkuja badadyna çenni meni ýetirip biljek menziline çen ýetirmäge synanşygy halallyk bilen şol meni götürse-de ejemiň şo jamyň puluna meni uğratyp goýbereni meni bir hal egnim bolsa. Ýöne geldim şol jamyň 10 essesi möçörnäki belki 20 essesi möçörnäki pul bayragyna eýe bolupdyryn. Allym
Aydıma yine şo duyguyla uçup bardım. Ejem milyon etse söyüp bardım. Hiç kim bilen o näme berljäni. Yani şol son yıllar geçti. Şirin gelince şirinince şo jam maňa beräý diýdim. Men şoň puluny bereýin, näçe diýsen. Ýok diýdi. Men şunu görem dedi. Hem sen ýatlaýan, hem ejen ýatlaýan diýdi. Şoň üçin bermedi. Ýöne şunu öçenni men hemişe aýadgan çaragyna bakyp geden bolsa, jam görsem ejem ýadyma düşýär. Hem maňa bildirilen anam ýadyma düşýär. Şoň üçin hem men eje hakyna goşgular köp, ýani tegim ýadan nesip bar. Hiç de ýadmanlar men.